Salam mehriban denanlar. Moda fasonlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2024-nji ýyllaryň trendleri, ýagny trend koýnekleri barada görleşelim. Koýnekler we balon ýupkalar öz ornuny ýitiren balon ýupkalaryň eýýämiýetden çykarylanyna garamazdan moda brendleri olaryň gözelligini wasp etmekden daşda duranoklar. Şeýle de bolsa 2024-nji ýylda dizaynerler olara dälle bu stilläki çişen koýnekleri ünsjemlediler. Güllü, äheňsiz, bahar, tomut mewsimini göz öňüne getirip bolmaýar. Bu şekil aýal gyýlaryň tepçesinde bir kornaly. Häzir modanyň belentligini, uly gyzyl güller, ýene-de bir ähmiýetli trend ýupkalary, koýnekleri, hem-de çökerler bedeýän tride güllerdir. Ýylyň ýaz tomut kolleksiýalaryna peýda bolan şeýle belli koýnekler 2025-nji ýylda hakyky ösüşi başdan geçirýär. Bu modelleriň kadaly biçigi, şekli kaşlan görkezýär. Dawandan başlaýan çişýän ýupka bolsa, denanlaryň öz boşly keşfinde öredýär. Zolaklar, inne kiçik koýnekleri we penjekleri dälle, eýsem denanlaryň uzun koýneklaryny hem bedeýär. Olar kese görnüşde, tolkunly, diagonally ýa-da dürli tarapga gönüpdirilen hili bolup biler. Onu näme mehribanlar? Men goýan ýylymy halaýan bolsaňyz, kanalymyza agza bolup, bilen galmany ýatdan çykarma. Indiki videolarymda görüşýänçek, hoşça bolun, samana turun.